Turani. Tur. Size näme gerek? Aho, bağışıyın tuttuk. Näme etmeli? Hanağa ait näme edeli? Ýa-da Allah aýdyber. Bağışı, gör beýle. Men mi? Ova, sen. Malları ileri sürün, düşündün mü? Doğru. Ayarlar bilen çağıları çınmasın ekidim. 20 atlasam bu ne mi? Bor. Seher bilen uğran, düşündün mü? Bärde nämeler bolup geçýär? Bular kimler? Hanın kakası yaraman yatır. Korkarlar emediye. Görýän gün bu porhanlardan peýda boljak däl öýdýän. Kakam gaty esir çekýär. Hudaýyň öýle kömek bersin näme? Hanım, bir çemçe hanımı için. Bugün tümlük. Asmanla ay görünen ok. Böyle yağday, bizim işimde peyas geliyor ya. Kakanın bulutları derarlı. Becer bileni de ok. Olmasa hanağa yer tire geçireyeli. Yanı yukarı seyredip pahalattım. Onlardan bana haber geldi. Şuun yıllarla görünmeyeceğine çavuş kalktılar. Ey Tanrıň men nefi. Menem bir synanyşyp göröýün. Ertek gün ölmeli bolsa aýdym sad edip öleýin. Ýör. Hana durun. Hata iş etjek bolýaňyzmy? Eger hata iş etseňiz, on günahyň aşagyndan çykyp bolmaz. Maňa ýokardan idil ýanjy habar geldi. Ana. Başynyň dini dünýäsi başga. Ona inanma. Sen oňoran zadyň bolmady. Goý bu da synanyp görsün. Kaka. Kaka.
Näme? Ölendireytdiňmi? Ay, yok ak. Men ýadadım. Halis. Halis ýadadım. Yoksa bu dünyada istediğimçe yaşadım. Ettim men dünyada göğüne gelenim. Men özümün iyyeti düröydürdüm. Mihman ekenim, bıçarık beliğim. Kaka, bolmada aydım taat ettireyin. Bakın o garlı dağa. O bu dünyada bakı. Günneyi çarşıda da atırlar. Yönü bıçakını gören näme? Bari biderek o yere bu hatları ekitip bolanok. Kaka, bağışı dinleyelle. Siz bütün ömrünüzde adamları kırıp talak gezdiniz. Menem peydalan ulanınız. Uğurlan, talan, kıdırlanmadı. O yere gidip bolanok. Sadagaň bolayın. Şu ýen näbir kömek et. Yalkamı sualdım gerek. Sen yalkamı sualsın mı? Hani meni kallarım. İkimiz köyünü tanış. Ay howa da bağışı bolsaň näme? Yok han, tanımadım. 25 yıl bundan odur. Biz sen oyunu taraptık. Näme? Näme üçin? Neyem için ipi orayanmay? Bana pul veren payradan bakşı. Hava payradan. Sen ona neyeme yamanlık ettin ben bilem ok. Sen de öğrensen, öz aydım sağdan bilen onu tozdurdun. Ondan ol sen kastına çıktı. Hava, men kaltaman. Kim pul verip kimin öyünü yumur deytere sonam yumuryan. Sen olsa. Sağlarың bilen düşmanın halat edecek kolya. Bu dünyanın kurulusunay.
Oglumy näetdiňiz? Hey han, senem bu yalança gelip adamlara edenin horluk ediyet Tanrım senem güneyan geçtin dahirine Nuranam. Men yadadım ediydim. Göğünme olmasa Tanrım meni haysydyr bir günäm üçin synakdan geçirýärmi? Men günäm nämek? Men etmişim nämek? Tanrım bu azaplardan dinler meni. Yalkamış. Beydime ediydim. Nuranam. Doğrudanım men yadadım. İlki seni yitirdim. Sonra oğlumu alırdım. Bana hiç yıl yaşarıyal umut kalmadı. Men madama sen yanımda ahveti. Söyleme. Havva. Men seni görem oğa. Birazcık bolsa sen barlygyny duýsam. Ha? İnni bolsa yola ruwana bol. Oğlumuzu gözleyli.
أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Kucağımda oğuzunurun perdendim. Taştı kanım ayrılığın neşteri. Yedikliyimde bağlam deyip sermendem. Diyey bağlam, caney bağlam, kakadi, ecedi. Diyey bağlam, balleydirin eşteli. Ey kerem keramat çok Tanrım. Eger bir venden münajatını kabul etsek bolsaň, şu venden münajatyny kabul et geysen. Şu venden münajatyny kabul et geysen. Kabul et geysen. Kabul et geysen. Amin. Bar oğul. Yoluň hak, yollaşyň hak bolsun. Aman galym. Gel köşek. Gel, korkma. Sen adyň näme? Oy. Sen men dilime düşünýän nälsiň? Ikimiz näme hakda gürleşeli? Sen men dilime düşünmeseň, menem sen. Ay, gerekirler. Gel bana, gel an, gel. Tuğulama. Bağlama sen bağlacığım. Al iyi ver. Çekinme. Sen iyice kakan mırvami. Ya senem men yalı yalın edme. Oğlumu yitirdim. Ağlama sana. Indi men sana ilmida mı kömek ederim? Men sen gıyydına, kırıngam yuvarın, içeriğinem süpürerim. Yöne ata sen ağlama sana. Men häzir sana dutar çalıp bereyin. Bu sadi oğlum gowarardy. İyi ver, çekinme. Çekinme.
Ah, sen saat salyanmı? Edýäňiz näme? Bolşuňyz näýli? Beýtmäňe. Hilburda tapan ýaly. Anha bulam oluyor daýyň öňüne alyp gelýär. Tagt oturuny kimdir öýdýäňiz? Eýem çadam gelip şoğullak gitdi. Bir ikbonna gelle diýip ähliňiz köşke tarap ýeňdiňiz. Ýok edin vesselam. Öldürmezden ol. Ähli adalatly şalar benniň iň soň haýyşyny bitirýändirler. Bir pursat tagapyl edin şahym. Maňa bir piyalazyk suw berseňiz şahym, haýyş dedýän. Cellat, näme haýyş bolsa diňlede destine ýok et. Merhemetli padşahym. Biz siziň mübarek suwuňyzy içdik. Indi nesip edenden siziň mihmanyňyz bolduk. Anha gördüňmi anqaw cellat? Bir çemse ganyň şahym, men muny mihmanyňam mos öldüreyim. Ýok. Sen muny ýenjeniki cellat aýpaltadan geçir. Soňra öz şöhratly ömrüňi tamamla. Ýok bol şu ýerden. Leppe şahym, leppe şahym, Wedi. leppe şahym. Muň ödüni ýok edip gulwadaryna dykyň. Görýäň men göpal jelladymy? Ol öz ölümine bar ya. Yok. Ol ölmedinden ozal iki nöker öldürjegünden kanagat tapyp barýar. Özüňe danışment kişi. Häzirlikçe men sana dana kelläň bagyş edýän. Ýöne bagyşy. Menem sana bir rowaýat aýdyp bermekçi. Ol seňeşden soňky rowaýatyň bolar. Mihmanyň bir hezzetde şahym. Ölüm bilen gorkulmaga beýlede dursun. Hatta işdämem bolup bilmersiň. Näme? Gorkaňokmy? Ölümdenem gorkaňokmy? Yok. Näletsinmiş? Bu dünýede ölümden gorkmayan adam hey paçadan gorkarmy? O dünýeden gorkarmy? Ýaşaýyşyň jebir jepasy ölüm bilen barabarlaşan soň adama ýitirer ýalzat galanok. Belki käbir kişiler üçin hubbotly ýaşaýyşdan ýeketäk çykalgadyr. Onu soňam aýdym aýtmagy gadagan edilen ýurtda ölümden gorkulmaýanyny geň görme. Şahım, şahım. Tevipleňe döneminden peýda bolan o. Şahım. Şahzadanyň hal ýaman. Eni de mümkünlügi ütgeýän zat ýok. Hawa mihman. Betbagtlyk geke gelmeýän eken. Şülki gyzamyň agdy şeýle bir hapa bolýan. Neslimiz tükellep barýar. Näme? Galykman helage diýämi? Ben näme sebäp diýleni? Ursa desseňiz bizem tebipçilik edip göreli. Bor mihman. Soň wagt diýmedim ýaly. Senem tinan şüküray.
Ya pirim baba gammar. Kalktı. Başağı kalktı. Kalktı. Ha, turdun mu oğlum? Yaxşı boldun mu? Hay tüveleme. Gel oğlum sana dutarı uğradayım. Ene elin berdi koyan. Bol elin berdi koyan. Hay tüveleme. Ene şey diyeyim hak vermeli. Hay berekella oğlum. Hıdırmın sen, Ilyasmın sen, kim sen? Menen tek eneden nogulup hassany sadlen bejerilýänini görmändim. Galykdy. Kudurot. Ine şu dutarda şahım. Ediz mihmana serpa yapın. Maňa serpay näme gerek? Öz ýurdumda aýdym aýtmaga ursat berseňiz maňa ul serpay şu. Men aýdym aýdaýyn. Bala çağalaňyzy delalatym ýetireýin. Pelegin gerdişi bilen 25 ýyl mundan odal ýitiren oglumy gözläýin. Ony, oglumy şu dutardan başga tapıp biljek hiç ýyl gudurat bolup bilmez. Onu ogurlanlaryna ol kijek çağady. Ýalňça dil bitipdi. Belki ol ýokdur. Belki oň milletem başgadyr. Ýöne oň damaryna türkmen gany bar bolsa, men sesime, dutarmyň sesine hökman geler. Perwanaň oda gelşýäli. Maňa öz ýurdunda aýdym aýtmagy ruhsat etseň, şo uly hezzetiň bolar şahym.
ruhsatdyr ediz mihman. Perman. Ediz mihmana men welayatlarymyň ähli ýerlerini aýdym-aýtmaga ruhsatdyr. Eden hyzmatyňa taňry ýalkasyn oglum. Köşük, senden beri dur. Yür sadın deli. Ay borla ýaşuly. Men sa diňläp durmaýyn. Ýöne sizden bir haýşym bar. Awwa, An haşuny Allah şol wagtça eltip bersene. muň içinde näme? O ýaşuly men oglum sa bilen mejerdi. Men oňa biraz altyn towuk berjek. Yok köşük, munyň bolmaz. On soňam o bagşy prolan oga. O yer sadın deli. Seret, göre oň çalyşyny. Hey dünýe. Şular ýaly adamy geday edip kimi baý edýän diýsene. Yür. Gelin haw adamlar kulalyň. Gelin haw kulardan molly. Bunna gel haw kulardan. Gel noktalap bereyin. Ayalyň gawansan gel agtalap bereyin. Alay baytallanardan, alay eşekden ardan. Sen puluňa näme aljak? Garnak alman, kul alman. Gel haw kularsan. Ay sen saçın başın yüzün ýani. Paýrada bir ursat bersene şuň diýişden damagyny ugradaýynly. Ay senin bir Haklanyň. Näme soň bagadyn sen enen töledinmi? Bütün ömrüme geçmeli oğlum dedi. Köşkte öv dedi. Bazarda öv dedi. Katan derin makalat yalar. Sizin ol yüzünüzde dereden yok. bir ýerini gylışdym, poslak gittim neýläýin? Ölüňe. Yanıp oturup giden oğudun külüne kırıyda tapılya. Sizin ol yüzünüzde dereden yok. Hey yal yağları. Kulluň näseden? Kulardan mollagam gel. Ay yok, bulun gerekde, bulun arryklay, maňa gerekde. Yo. Ey sıpatın beşini yedin. Sıpatın kul alcağa mengden oğu. Kulluň näseden? Gel ağam. Dileyen yerine vermedik atadynyň oğullar. Muňa da gabir teret, ekidip kap dağına agdart. Jeyhun derýany ömdür. Gel berik, gel. Muňa teret. Taç üçin iki kulun makadyn berwallym. Dilediň bes ikisini 100 tulla. Ursawdany derdiňe aradyn. Bularyň käri bir barmy? Owo, bu şogul, bu mekir. Ondan käri bolmaz. Ondan muny külnä goş. Muň ýerine de maly terkede jogun ekdir. Bu närsiz guluň bagasy bolmaz. Oho, bir zada üçün. Bular Türkmenesini ip Kaýdarşaň üstüne adyna tekizlikden solanırlar. Şular Kaýdarşa altip berdem. Üstüm altynan gömmedim men. Näme? Adamlar geday bagşy gelýär. Yalkamış. Paýradan
Bu geday vaqşı diýilýän nasıl? Seni kenin o yalkamış. Owa maňa gedaý bagşy diýerler. Saňa kim diýerler paýradan magşy? Näme adam satýarmy? Öwülme degme geday. Sen buloň aýagyna ýykylyp secde edipdir. Siz tüýüs özüňizde manatyp ýere düşüpdiňiz. Sat dünýäni paýradan. Geday işiň bilen bol. Guledäge berbertanyň çykaraýmaýyn men seni. Täzir. Sesinke. Sesime kesjek däl ay. Ah şeylemi. Sesin kesmesen. İtoğlu. Dilin soğru olayar. Bolýar ay. Atam. Bir saat salyp bersene. Bu oragul. Men çal bagşla. Şulutar Allah bagryňa basyp sakla. Belki bir zatlar ýatladyr saňa. Ana bol. Boldumy? Hanayt. Hey bir zatlar ýadyma düşýän sen oğul. Düşe atam. Dinlänsin. Gaty känlänsin oğul. Atam. Sen sağlyň bir salym goýdy, maňa derdiň aý. Men saňa taňyrdan soň kişiniň bitirip biljek işini bitirip bereýin. Goý ataň gelsin. Asmanyň andyçýan atam. Sen meni ataň bilen tanıştyr. Baraw ataň etirip ber, boğup bir hewiller edindinji. Öde işin bilen bol hayvan. Millet. Sizden tek bunu tanaňyz ok. Bu sizin paçsaňyz Kaysar şah bolmaly. Kaysar şah elini dolan, şahların şahı Kaysar şah. Şahım. Şahım, günäme ötüň şahım. Atam, sen meni näet tanadyň? Men sen köşüňde 3 günläp aýdym saat etdim. Men sağlamdan mehrin ganymy? Ganmadam. Sen ikinji gezek ýüz keşbiňi üýtgödüp men aýdym sağlamy diňläp gitdiň. Howa atam. Dogrymy? Sen men oglum bolmaly. Näme? Men atam şu ýurduň şahydy. O pahyr bir ýam ýok boldy. O sen atalygyň bolsa gerek. Paçany tökmeni söýlemi.
Atam sen aýdýan zadyňy gulugyň bir eşdýämi? O sen atalygyň bolsa gerek. Sen men oglum bolmaly, eşdäňmi? Men oglum. Sultanım, sultanım. Şona oňordyň. Hakyndan çykdyň sultanım. Muny dara gazynyň atyň. Günämiňe çyk sultanım. Ol ikisini bolsa dymnana taşlaň. Gullarym boşadyň. Çekin elinizi. Näme diýseňem sen men oglum bolmaly. Goýberin meni. Goýberin diýen. Şahım, siz bärdimi? Biçere geday wagşyny zyndan atdyryp, on günäsi näme? Ol biziň ýalňyz oglumyzy göni gelen ajaldan halas etdi. On soňam, soňky günlerde siz menden bir zada gizleýäňiz. Ya men göwnümemki? O sen göwnüňedir. Sen men oglum bolmaly. Hawa. Sen men oglum. Sen men nişanlym bolmaly. İki pilçeň arasynda ullokan hal bolmaly. Çep çatalwaň iç ýüzüne çay dökülip yanan ýeri bolmaly. Ejene hanjurlanna. Senin guçogyň ekeniň. Oňa aýtmagyna görä, şo hanjaryň iýsen aýaňda da galan bolmaly. Ýat dil, sen zybanyňdan ene diliňi süpürip aýrsa da, daş keşpiňi, geýimiňi ütgese de, sen türkmen ýüregiň ütgemän galyp dur oglum. Sana garaşyp ýatan mehriban ejeň mazary ýetip gidendir. Gideli oglum. Kaka. Öz ýurdumyza gideli. Öz ilimize gideli. Perwane dey pırlansam, perwane dey pırlansam, perwane dey kül bolsam. Dide çöksem yalvarsam, sen urunda kul bolsam. Royunda garemin başka hala seyretmen. Divane dey sermensem, divane dey sermensem, derviş kimin sergetsem. Mecnun kimin çölgetsem, Leyli bolup gelmezmin. Her kim gözleri dayın